Ýene-de bir däne sowalym bar. Ahunda şu göz öýe dakýarlar, şu göýüň gözüň barasynda-da bir gürrüň berseň, näme dogrymy, dogry dälmi? Pygamber Hudaýsaň wagtynda kafirler gözden, dilden diýip, bir-ä nahy dakýarlarmyş, bir-de şu möhra, şu biziň gözlerimiz bar-a, şuny dakýarlarmyş. Habar ekella. Osam, şony Hanefi mezhebiň kitaby bar, Hedaýe diýe. Hedaýaň dördünji jildinde Faslun fil-lubs bar, Kawluhu er-resime wet-temime şoň gapdalyndaky haşiýesi bilen Allama Leknewi rahmetullahi aleý şony dakmaklyk öýde alaja, nahy, gözbaş, ýylanbaş, dadran şulary dakmaklyk kofr diýipdir. Kofr diýýäni aňyrbaş günah kebire. O zatlardan bize peýda ýok. Oň ýerine her kim öz Kuran okymaly pygamberimiz aýdypdyr. Sen gözden dilden gorkýaňmy? Her namazdan soram Aýatul Kürsini okysaň Pygamberimiz ölümden maslahat bermän diýipdir. Ertir namazdan soň üç defa Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semi'ul alîm okydy. Ertir namazdan soň. Agşam namazdan soň. Pygamberimiz diýipdir, Hiç zat şoňa zerer bermer diýipdir. O da biz bize hurafatlara biziň ehtiýajymyz ýok. Wagty arada Kuran bar, her kim özi okysyn. Oglandan gorkýaňmy, göz degamasyn diýip, wagtyn-wagtyn daşa kiçjek bolanda awala oglan şo kän awadallamaly. Awadalada öýde gezsin. Daşarda kän oglan şo awadallamaly. Awadallanda göze gelýär, bu göz degýär şoňa. Şony Nas bilen Falagy gitmäkäň okykan çüwletmeli. Oglanlaň özüne öwretmeli. Bir adam gapdan çykanda Bismillahi tewekkeltu alallah we la hawle we la kuwwete illa billah diýse, daşarda jylla bar, o jylla aýtýar diýýär, muňa indi zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Muny Allah hidaýat etdi, kifaýat etdi. Hemme zady etdi, muňa zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Onuň bir asyl Gaýym bolmaly zatlarymyz şul okymaklyk Kuran okymaklyk bar, goşatan dogalara, şoň bereketine bar hem şu zat biziň başymyza tagulýar. Indi bir adam okyp bilmeýän bolsa, zat edip bilmeýän bolsa, bir şerigat ugurda gelip bilen ahun ulamadan ki Kuran sünnetden şerigata görä doga ýazýan bolsa, şondan doga alypda ak nahy bilen ýa gara nahy bilen, o-da alaja bilen bolmasyn, hulasy boýnuna dak diýse boýnuna dak diýer, bu tana dak diýse bu tana dakar, şo dogrudan dakmaklyk irady ýok musulman dogan.